Salam dostlar, bugun size kripto rynokda näme üçin bular ýaly padeniýalar bolýar? Şoň sebäplerini düşündirip geçeýin. Birinji oçura uruş sebäpden asnawnoy kapital, asnawnoy pullar kripto rynokdaky pullar S&P 500 bolsun, ýa gyzyl bolsun, ýa-da nähili diýsem dollar bolsun, neft bolsun, şolar gymmatlaýar. Sebäbi asnawnoy ýollarym ýapylyp bad eder. Naprimер, Eran bilen Israilň arasyndaky uruş sebäpden diýeli ine S&P 500 bar bizde. S&P 500 top 500 kompaniýalaryň biri, iň güýçli kompaniýalaryň biri. Şolar gitdikçe gymmatlapdyr. Meselem, gitdikçe göterilip barýar. Indi men näme garaşan S&P 500'da meselem geplanmaz bar. Şol geplanmady ýapmaly asnawnoy birinji gep, ikinji gep, soňam üçünji gepimiz bar aşagda. Şo gepleri ýapmaly. Ýagny bärde gep ýapmak diýmek şu S&P 500'daky pullar meselem ýuwaşlyk bilen aşağı gaýdyp nämedir asnawnoy investorlar pullaryny çykararlar däni başga rynoga, naprimер, kripto bolsun ýa altcoin'lar ýa başga monetalara investisiýa edip başlarlar. Şoň üçin paka što S&P 500'dan padeniýa garaşýan, Eran bilen Israilň arasyndaky uruşam gowlaşar diýip garaşýan. Indi gyzylam analiz edip göreliň. Gyzyla seredende asnawnoy pikde gezip ýör, ýöne gyzylam şu gün birazajyk bolsa-da aşagyrak düşüp aldy. Ýöne pikowy sanada gezip ýör, $3,500 33 gramlygy какой-то sliter 99,9% öýtýän. Şoň wady 33 gramlygy 99 proba $3,500 bardy pikowy iň beýikki bahasy haý. Indi bilen gyzylam asnawnoy aşağı düşmeli, sebäbi aşaklarda likvidnost goýupdyr, şo likvidnostlary aýyrmaly. Indi geleliň altcoin'lara. Şumat altcoin'larda görýän bolsaňyz, pullar hiç hile kripto rynokda ýok. Hemme kişi düňkü padeniýa, meselem diýinäri Bitcoin dün näme sebäpden düşdi, onam analiz edeliň. Şol asnawnoy likvidnosti bady, çeýilleri bady. Şo çeýillerini zat etdi. Şularlykda kiçiräjik çeýli bardy, şo sebäpden düşdi. Indi häzir ýuwaşlyk bilen analiz edip dur we aşagda şul toçkada geçen gedegem aýdypdym men videolamda. Aşağı zonada sproskan meselem, islekan ýokarky zonada bolsa предложение bolup dur. Ýani satyjylaryň asnawnoy tartýan zonasy. Ýöne şularlykda zatlar likvidnostlar goýup dur. Paka zat etmez diýip garaşýan, düşmez diýip garaşýan, sebäbi S&P 500'dan pullar çykyp urasa, ondan soň ýoşuk bilen analiz edip başlar diýip garaşýan Bitcoin'i. Indi görürüz olam berýärtni plan zat diýip biljekkäň, urşy dursalar ýokary gider, uruş ýene dowam etse aşağı düşmegi mümkin. Indi geleliň sereden asnawnoy altcoin'laryň paşty hemmesi padeniýada, hemmesi gyzyl bolup duranlar. Şoň üçin rynokda asnawnoy targowle etjek bolsaňyz birazajyk pikirleniň. Haçan girmeli zelka, haýsy monetalardan girmeli, näme sebäpden girmeli, long girmelimi, short girmelimi, novustlaram hökmany ýagdaýda üns beriň. Bundan başga da eger soraňyz bolsa kommentariýada belläp geçiň. Like basmany, podpisasiya etmäni unutmaňdyr diýä. Hemmäňize görüşýänçä hoş sag bolun.